Salamu aleyküm adamlar. Salamu aleyküm Halmurad ağa, Sapar ağa. Men sizin 2 minutçuk vaktinizi alacak. Köp gürlep duracak del. Gürlemeli olsa da men hiç yeli gürlep bilmeyen toyda zatta da kamera gelse onu diyecek, mun diyecek, utlacak, gov sözler aytacak deyip içimden aydiyan kamera gelýär, hemme aytacak zatlam ýatdan çykýar. Şonuň üçin diýjeklerim edil şu adam edil şonýaly gepin gysgasy men hemme aýdylmaly sözleri özüňiz bilýäňiz aýdylanýaly hasap edin. Men şu diktatorun, prezidentin alyp barýan siýasatyna garşy, 100% garşy. Men sizden haýyş edýän, biz buňa kän garaşdyk. Ne düzer, puldan doýar, halky düzeder, unam arzanlar, etem arzanlar, hemme zat arzanlar, kän garaşdyk. Hiç ýyly ýa-da orset kömek eder, goňşy döwletler kömek eder ýa asmandan biri gelip kömek eder. Biz buňa kän garaşdyk, hiç ýyly düzejek däl, puldan doýjak däl. Şonuň üçin diňe bir hereket etmeli, halkyň öz içi hereket edip öz ýagdaýymyzy gowlamaly. O halkyň içinde diňe o Türkmenistan o diktatorun öz tohum üçin ýa-da bir baýlar üçin däl, hemme adam üçin şo ýurt deň. Hemme adamyň normalny ýagdaýda ýaşamana haky bar. Şonuň üçin adamlar gelin menem ne şu ýaşula haýyş etjek, şu bir kiçiräk azragam bolsa ses goýberjek, şonu bir dinlesinler, ağzı birlige çağıralım, şu zinciri devam edelim. Sizden ullakan haýyş ağzı birleşip öz yurdumuzda çağacıklarımızın arasında işleyelim. Bu Türkmenistan bu diktatorun tohum üçün däl, ol ejesi atasy satyn almady o yurdu, hemme kişi üçün deňlik o yurt. Şonuň üçin gelin adamlar, dostlarlar bir ağzı birleşýäs, ayağa galýas, yurdumuzda asuda bir gowy ýaşaýas. Bolýa sag bolun, sizden haýyş, ağzı birleşeliň, nire çykmaly bolsa çykalyň, hakymyzy talap edeliň. Bolýa sag bolun, hormatly adamlar.